Altılancı bölek hormatly ahundadymyz Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsiryň delilul muqallat qawlul mujtehid diýen gepiniň jowabyasy. Ya şulendi senin öýleýdişiň ýanyk bize merhem derdimize derman Hanefi fıkhynyň biz Hanefi fıkhdan birazajygyny aýtdyk. Ýa-da Mufti Nazirullah Jan aýdýar delil aktarsak Kur'an azim şänden we hadisten we Hanefi fıkhdan delil aktarmaly diýe. Aziz musulman dogallar, aziz Mufti Nazirullah Jan şu fiqh diýsen Kur'an we hadisin manasy şondadyr. Fiqh diýeni şol Kur'an we hadisin kullen hemme ibaret işaret delalet iktidasyny alyp inha şondan bir çekide qaymagy şoň süzmesi. Ama bular bir-birine takabilden Kur'an aýry, hadis aýry, fiqh aýry ýaly edip aýtma. Asly mutlak Kur'andyr, sünnet şonuň şerhidir. Fiqh de şolardan inha ayat-ı ahkamdan alınan inha netaýişler, hukümlerdir. Hemmesinin ahkam barasında neticesi fiqhdir ve çekidesi fiqhdir. Kur'an ve sünnetten delil getirmek senin menin işim değildir. Muftican. Ol belki mujtehidin işidir. Kur'an ve sünnet mujtehide delildir. Bir de delil mujtehidin şolardan çıkaran fiqhi kavullarıdır. Delilul muqallid kavlul mujtehid diýip aýdylýar. Hamidan we musalliyan hormatly ahundadajan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Dogry we ras aýtýarsyň ki muqallidyň delili mujtehidin kawludyr. Biz hem muňa şöyle kawul etýäris. Men elhamdülillah vel minna muqallide Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a taklid etýär. Sen hem Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallit bolsaň, qaýsy bir meseleni aýtsaň, şol meselede deliliň Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'nyň kawly we suhan we gepi boluşlygy zeruridir. Binaen sen aýtýarsyň ki awliyaullah merhumlardan, yani kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dilemek jaiz we dogry diýarsyň. Aya şul gepni Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah aýdyp durmy? Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dilemekni jaiz diýip aýdyp durmy? Egerde şol gepni, yani kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dileberiň diýen kawulny Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan kim rivayet edipdir? Çünki Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan nakl bolan kawullaryň rawileri bardyr. Onu rivayet etýänler bellidir. We hem şol kawulny ki kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dilen diýen kawulny eger İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah aýdan bolsa, şonu qaýsy imam taýid we tasdiq edipdir? Hazreti İmam Ebu Yusuf rahimahullah ki İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'nyň şagirdleri bolýar, bular taýid edip durmy? We ýa-da Hazreti İmam Muhammed rahimahullah ki Hazreti İmam Azam sahibiň bir şagirdi bolýar, bular taýid edip durmy? We ýa biýanky şagirdlerinden qaýsy biri taýid edip onu rivayet edip durmy? We qaýsy fiqh Hanafiyanyň kitaplaryny tasnip we ta'lif eden şahsiýetler kitabynda ýazypdyr. Hormatly ahundadajan, sen şul aýtýan gepinde sadyk we rastguu bolsaň, özüň İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallit bolsaň, bayat onda awliyaullah merhumlardan dua we hajat dilemek jaiz we dogry diýen gepinde delilul muqallit qawlul mujtehid diýilen qaýda tapylsyn. Şonda İmam Azamyň qawlu bolsun. Bolmasa men İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallit diýip Hazreti İmam Azam sahipga taklid etýän diýip Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'nyň mezhebinde ýok meseleni Hazreti İmam Azamyň aýtmadyk zadyny Hazreti İmam Azamyň mezhebine nisbet bermek men İmam Azamga taklid etýän diýip bul ketde hıyanat we aňry başa çykan biperwaýlykdyr. İnne sidqa tamaninatun ve innel kizbe raybatun ve minallahi't tawfiq.